Türkmenistanda statistika boýunça ýedi bir erkege ýedi gyz düşýän eken. Hany meniň hakym? Hany meň ýedi gyzym nirde? Goýsana biderek gürrüň etmesene nahwy. Ty ço blýa da. Ço, w lager ne sidel nahwy. E bolýa alan bolsaňyz janyňyz sag bolsun e birini beräýiňä iň bolmanda gaýrat ediň e bratanya. Bratişka, nikogda w žizni nawer nahwy. Köp kişide bolandyr şu zat. Mysal üçin bir gyza ýazýaň ýazýaň aýny bir iki aýlap gürleşjek boluplaý. Hemme zat gowy gidýär normalny. Onnoň näme bolýar indi ýaňy bir yrjak bolup otyrkaň muň öň öňki söýgülisi o dalboýop bilet muňa ýazýar. Aýdýar balam seni gowy görýän dawaý ýaraşaly ýalňyşyma düşündim diýýär welin ýene bu bu gyzam samsyk bilet muň bilen ýaraşýar. Onnoň sen ýene ortada göt bolup galýaň. Eý Jelep. Jelep o başga birini tapman üçin saňa geldi. Sen näme üçin oň bilen ýaraşýaň? Ýene sen taşlap gidýär. Polibom gidýär. Şul edýän gyzlara degişli hemme gyza däl-ä jelep zat diýdik. Nilüfer lan, sana buradan meydan okuyorum. Sende bu evden var mı? Salam aleýkum arkadaşlar ýagdaý elmydama full stilde Bolşuň şu bolsa ha kim bolsa Diňle meni gotur sen ýalylar bara ine edil seň häsiýetiňi aýdaýyn meselem ýanyňda dostuň oturýara kamera alsana diýýäň welin bak bak kim ýanymda otyr diýip saňa kamerany görkezýär welin senem ýüzüň ondan bärsi kabuta Bred Pitt ýaly edip bara Öööý! Ýadyňa düşen-a öýtýän o potratda kartoşka çöpläp böreniň, hä? Nikolaý! Sikalaý! Şoň üçin bar-a, müji-müjiňi goý, bormy? Eger onnaly bar-a, göwnüň ýetýän bolsa ýüzüme aýt, bormy? Gotur blät. Sen ýalaklar nawal, bilýäňmi? Şonam bilip goý. Fuflo. Barakatu hormatly adamlar ezizler we gyzlar we hemmesi bereketler gowmyňyz baryňyz hemme zat gowmy men gowja pikirlendim da indi pikirlendim şu biznes etmeli lewo prawo nalewo naprawo krugoworot razworot. Seň bilen hasabat ýygnagymy açyk diýip yglan edýän. 2002-nji ýylyň aýynda ýoldaşlarym bilen öýe gelemde, ýüzüňi kürşerdipsiň, çäýnegem şakyrdadyp goýupsyň. Waý-eý, obaň süpük serhoşlaryny yzyňa tirkäp gelendemi? Eý, heleý, indi meň ýoldaşlarym obaň süpük serhoşlary boldumy? Heý-de gije sagat dörtde Iwaz adam myhmançylyga gelermi? Tüket! Tüket! Hüp! Kakasy, Ýalňyşmasam sen meni kakyş-kukyş etjek öýdýäň. Ýalňyşýaň heleý, men seni ýyldyrym uran ýaly etjek bolýan. Men seni at depen ýaly etjek bolýan. Bol küşşer, küşşer diýýän men saňa. Meň ýanymda şojagaz hokgaňy görkez-dä. Ýa gaýtarmyş ata özüňden medet. Waleýkim we rahmetullahi we barakatuh adamlar gowmysyz karoçe şu gün iň esasy günda şu gün şu gün pizdec günda pizdec güni bara şu gün näme gün bara ertirem otuzyna da ejen amyny sikeýin şuny aýyrmaly da häzir pizdara geldik da indi tikinim gidip barýa altyn tikindir altyn E nesip öderek şo gowy bolarla nesip bolsa hemme gowy bolarla mesele dälle aýyrarys sike sikişeris zady bersin Ki bir hepdeläp şon bilen gezdim indi bay bay sen jim Karoçim karoçim aýyrdym ötekini ejeňdikini wara hi men pikir etdim aglaýardym pizza örýär zat diýip agyrýar zat diýip aglardym sikimem aglamok agyrmak eken ejeň agyrmak ol Oglum birazjyk bara goşnary üçin hökman suratda özüm.